Stambulda Türkmenistan'ın konsulluğunun golayında nägilelik bildirmek üçin ýürüýüşini geçirmäge synançan iki türkmen raýaty tutsak edildi. Türkmenistan'ın kronikasy neşriniň adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondunyň başlygy Täjegül Begmedova talgylanyp 4-nji noýabrda habar bermegine görä 25-nji oktýabrda türkmen raýatlarynyň bir topary konsullugyň öňünde çäre geçirjek bolup durýarlar. Öz çykyşyny Türkmenistanyň gararsızlyk gününiň 2018-nji ýyla çenli bellenlen köne senesine 27-nji oktyabra gawatlap geçirjek bolup durýar. Bu planlaşdyrylan çäre barada eşiden konsullugyň işgärleri bu arada türk häkimetlerine habar beripdir. 25-nji oktýabrda ýerden polisiýa we ýaragly garabullar türkmen diplomatik missiýasynyň derbedesinde peýda boldular. Şondan soň aktivistleriň käbiri golaýdaky silgähe baryp şol ýerde çäre geçirdi. Ýöne bir näçe adam konsullugyň golaýyndaky kafe gitdi. Olardan üçüsi tutsak edildi. Häzirki wagtda migrasiýa gullugynyň Pendik göç bölümünde Juma Tapar Dädebaýew we Bayram Mämedow saklanýar. Olaryň migrasiýa düzgünlerini bozan bolmagy ihtimal diýip Türkmenistanyň kronikasy habar berýär. Täjegül Begmedowyň sözlerine görä tutsak edilenleriň dostlary olar üçin aklykçy gözleýärler. Begmedowa türkmen diplomatlarynyň opozisiýany ýydarlamak üçin türk polisiýasyna işçiň ýüz tutýanlygyny belleýär. 27-nji oktýabrda Stambuldaky bir nefes kafesinde türkmen immigrantları we bir näçe türk raýaty gararsızlyk gününi bellediler. Çay başyndaky bu oturuşlugy türk guramasy Atawatan Gyzyl Alma tarapyndan guraldy. Şaýatlaryň sözlerine görä kafede 25 töweregi adam ýygnandy. Olaryň 8-i türkmen aktivistleri. Oturuşlugyň başynda 2 mikroawtobusda gelen türk polisiýasy kafe bardy. Çäräniň näme üçin şol ýerde geçirilýändigini bildiler we gitdiler. Guramaçylardan ýa-da ýygnananlardan resmi namalaryň görkezilmegini hem talap etmediler. Soňra ma'lum bolşyna görä polisiýa çäre gatnaşanlaryň türkmen diplomatlarynyň işgärlerine garşy terrorçylyk hereketlerini amalaşdyrmagy meýilleşdirýänligi barada maglumat türkmen konsullugynyň gowuşupdyr. Türkiýede Birleşen Ştatlarda we Demirgazyk Kiprde ýaşaýan türkmen raýatlary prezident Berdimuhammedowyň rejimine garşy öz nägileligini bildirmek üçin çykyş geçirmegini dowam etdirýärler. Türkmen hökümetiniň iýmit ýetmezçiligi, nakt pul defitsiti, ýersellik, tebigy betbahtçylyklar we Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň ikrar etmeýän koronawirusyň ýaýramak howpy bilen ýüzbe-ýüz bolýan ilatyň çekýän kynçylyklaryny äsgermezligi we problemalary çözmekdäki netijesizligi ilatyň nägileligini barhartdyrýar. Eýul aýynda protest aksiýalary bilen baglylykda Stambulda onlarça türkmen raýaty tutsak edildi we soň boşadyldy. Bu ýerde Stambuldaky türkmen konsullugynyň öňünde türkmen hökümetiniň koronawirus pandemiýasy babatynda ýagdaýa laýyk bolmadyk hereketlerini tanqidlamak we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň işinden aýrylmagyny talap etmek üçin planlaşdyrylan ýürüýüşden bir näçe sagat öň bolup geçdi. Stambulda tutsak edilen beýleki onlarça türkmen aktivistiniň arasynda 29 ýaşly aktivist Dur Sultan Taganow hem boldy. 3 aý tutsaklikdan soň 10-njy oktýabrda türkmen aktivisti Türkiýanyň deportasiýa merkezinden boşadyldy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň beren maglumatlaryna görä türkmen häkimetleri Taganowa töhmet atmak üçin ýurdun içinde kampaniýa gurnady, maşgalatyna batyş edildi we aktivistiň opozisiýa hereketlerini açaçan ýazgarmagyna mejbur etdi. Bir näçe aýyň dowamında daşary ýurtly türkmen raýatlarynyň güýçli garşylyk görkezmeginiň fonunda adam hukuklaryny goraýjy aktivistler opozisiýa hereketi bilen ara baglanşykda guman edilen adamlaryň Türkmenistanda tutsak edilmegine we aktivistleriň ýakynlarynyň en çemesiniň ýydarlanmagyna degişli onlarça waka barada habar berdiler. Bir näçe aý bäri ýurdun içinde türkmen raýatlarynyň dükanlarda un we bankomatlarda pul ýetmezçiliginden nägileliklerini ma'lum etmek, ýapylan bazarlary açdyrmak we beýleki problemalary gozgamak üçin häkimetlere toparlanşyp ýüz tutýan fursatlary köpeldi. Türkmen rejiminiň tanqidçilari we adam hukuklaryny goraýjy toparlar prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 2006-njy ýylda Odalka Avtokrat Sapar Murat Niýazow ölenden soň häkimet başyna geçeli bäri başgaça pikirlileri basyp ýatyrandygyny we ýurda az ütköşüklük getirenligini belleýärler.
Mari vilayetinde büdjet işgärleri we ýokary kujaýynyň studentleri ýurdun döwlet telekanallarına surata almak üçin geçirilen bir taraplyk bayram münasibetli dawara gatnaşmaga mejbur edildi. Global pandemiýa sebäpli tutuş dünýäde köpçülikliň çäreleri çäklendirmäge çağırşlaryň edilýän pursady bu çäre 300-den gowrak adam gatnaşdy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji noýabrda Mardan habar berdi. Vilayetin büdjet işgärleri we studentler Mardan Aşgabat'a gidýän ýolda. Mary şäherinden ortaça 20 kilometr uzakda ýerleşýän Ak öýe barmaly edildi. 4-nji noýabrda bu ýerde türkmen telekanallarına öňünden maglumat taýýarlamak üçin çäre geçirildi. Oňa takminan 300-400 adam gatnaşdy diýip gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä köpçülikliň çäre döwlet telekanallarynda Türkmenistanda 12-nji dekabrda bellenilýän bir taraplyk gününde hamala şol güni geçirilen ýaly edilip görkezilmek üçin öňünden surata alyndy. Bu çäre öýlen saat 2-den 5-e çenli dowam etdi. Studentlere ýürüýte awtobus tutuldy. Munyň üçin her studentden 5 manat pul ýygnaldy. Büdjet işgärleriniň käbiri şahsy awtologunda, käbiri ýürüýte tutulan mikro awtobusda çäräniň bolýan ýerine bardy. Ilat adatça bolşaly nalaç barmaly boldy. Sebäbi hemmeler işinden kovulmakdan ýa-da okuwdan çykarylmakdan gorkýar diýip habarçy belledi. Habarçy bu çäre Mary şäherindäki sungat işgärleriniň tansçylaryň şeýlede Ilham Köşküniň we Kemine teatrynyň işgärleriniň ençeme gün öňünden taýýarlanandygyny hem aýtdy. Taýýarlyk çäreleri sungat işgärleriniň özlerine değişli edaralarda. Şol sanda Ilham Köşkünde we Kemine teatrynda geçirildi. Azatlyk radiosu Baydylanlar barada Mary vilayet we şäher häkimliklerinden şeýlede Ilham Köşkünden we Kemine teatryndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda bellenilýän bayramçylyklaryň ýa-da dawaralaryň öň ýanynda döwlet telekanallarına video reportajlary öňünden taýýarlap goýmak üçin ýurt raýatlarynyň köpçülikliň çäreleri çekilmegi bilen bagly Azatlyk radiosu mundan öň hem habar beripdi. Bu çärelerin geçirilýän ýerine barmak we ondan gaýtmak, olarda geljek bayramçylyk egin-eşiklerini satyn almak üçin sarp edilýän maliýe serişdesi raýatlaryň üstüne ýüklenýär. Resmi medeniýetde bu dawaralaryň uly joşun we höwes bilen bellenendigi aýdylsa-da, olara ýurt raýatlarynyň mejburi gatnaşdyrylmagy barada mesele gozgalmaýar. Galy berse-de bu gedekki dawara global pandemiýa sebäpli tutuş dünýäde köpçülikliň çäreleri çäklendirmäge çağırşlaryň edilýän wagtynda geçirildi. Dünýäniň dürli künjeklerinde şol sanda Ýewropada we Russiýada koronawirusyň täze ýagdaýlarynyň görelýän pursady türkmen häkimetleri ýurtda häzirki güne çenli hem COVID-19 bilen bagly ýeke ýagdaý barada hasabat bermediler. Muňa garamazdan Azatlyk radiosu we beýleki garaşsyz neşirler ýurtda ýüze çykarylýan koronawirus ýagdaýlar barada dowamly maglumat berýärler. Şeýlede soň hepdelerde türkmen häkimetleri ýurtda maska rejimini hassa güýçlendirdiler. Munyň bilen bir wagtda içerki gatnaw çäklendirmeleri hem 2021-nji ýyla çenli uzuldyldy. Liwap vilayetynyň Dargana tetrabynda çağlaryň arasynda sary getirme keseli ýaýraýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji noýabrda Liwapdan habar berdi. Darganada hepatit virusu sary getirme keseli mewjudi. Esasan çağlar keselleýärler. Häzirki wagtda etrap hastahanasynyň ýokunç keseller bölümünde yer ýok. Çağlaryny hastahana eltip ýerleşdirip bilmeýän adamlar kän diýip gizlinlik şertinde söhbetde olan habarçı aýtdy. Habarçı bu barada anonim şertlerde görülen yerli lukmanlaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Lukmanlar mekteplerde 1-nji çärekden soňky dyn jalşyň tamamlanyp okuwlaryň gaýtadan başlamagy bilen hepatit virusu ýokuşýan çağlaryň ençemi esse köpeljekdigini duýdurýarlar diýip habarçy belledi.
Yerli lukmanlaryň aýtmagyna görä, sary getirmäniň ýaýramagyna sebitde adaty ýaşaýyş üçin zerur bolan arasaçlyk şertleriniň, kadaly agyz suwunyň, kanalizasiýa ulgamlarynyň, zirdebil dökülýän çelekleriň ýokdugy belli bir derejede sebäp bolýar. Deýkeşler arasalanman, deý suwlar köçelerde porsap ýatýar. Olarda çagalar barıp oýnaýar diýip yerli lukmanlaryň biri habarçymyda gurrun berdi. Habarçy talabalaryk saglyk bejergisini alyp bilmeýändigi sebäpli saglyk ýagdaýlary agyrlaşýan çagalaryň hem bardygyny aýdýar. Ol muňa ketelhanada ýeriň ýokdugynyň, şeýle-de döwlet tarapyndan mut berilmeli dermanlaryň berilmezliginiň sebäp bolýandygyny belleýär. Etrap ketelhanasynda çagalar üçin mut berilmeli dermanlaryň tas ýekejesini hem bermeýärler. Holosa siroby 200 manat, Essential Forte dermany 600 manat we Apkosul dermany 255 manat bahalanýar. Häzir sary getirmeden bejerge almak enatalary ortaça 3000 manada düşýär. Köp maşallaryň bu puly tölemäge maddi mümkinçiligi ýok diýip habarçy gurrun berdi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Darganata etrap hassahanasynyň we häkimliginden şeýle-de saglyk bölümünden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda giň ýaýraýan ýokanç ketelleriň statistikasy barada resmi derejede maglumat berilmeýär. Şol sanda WIC, SPID, hepatit, inçe ketel we beýleki ýokanç keteller bilen ketellänleriň sany köpçüligi el ýeterli däl. Muaramazdan Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda ýaýraýan ýokanç keteller barada wagtyl habar berýärler. Geçen ýylyň oktýabrynda ýurt boýunça hususanda Daşoz, Lewap we Ahal welaýatlarynyň ýaşaýjylarynyň arasynda sary getirme keteliniň giň ýaýrandygy ma'lum boldy. Lewapda sary getirmäniň nowatdaky gedek ýaýraýandygy baradaky maglumatlar türkmen häkimetleriniň tutuş dünýäde giňden ýaýran koronavirus pandemiýasy bilen bagly ýurtda ýekejede ýagdaýyň hasaba alynandygyny habar bermeýän mahalyna gabat geldi. Saglyk howpsuzlygy boýunça geçen ýylyň oktýabrynda çap edilen global hasabata görä Türkmenistanyň ýokanç ketellere we giň ýaýran epidemiýalara garşy göreş mümkinçilikleri çäkli bolmagyna galýar. Ýadro wehimleri inisiativasy bilen saglyk howpsuzlygy boýunça John Hopkins merkeziniň hemde The Economist maglumat bölüminiň geçiren barlyklary esasyna taýýarlanan hasabatda Türkmenistan bu uğurda 195 ýurduň arasynda 135-nji orunda ýerleşdirildi.